Assalamu alaikum hormatly Garaşda baqy tarap ýurdumyzdaky täderler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmäläşýär. Şu gün Garaşda baqy tarap Türkmenistan döwletimizde Mukaddes Qurban bayramynyň 3-nji güni. Bayramyňyz gutly bolsun hormatly adamlarym. Bütün musulman dünýäsinde belenilýän bu bayramçylyk edýdi ýurdumyzda hormatly prezident bolan fermany bilen bellenip geçilýär. Din jarşda bellenýän bayramçylyk günlerinde türkmeniň bereketli ojaklaryna milli tagamlar taýýarlanyp, maşgala awadançylygy, ýyl agdybirligi, ýurt awsudulygy, milli dermeden tutumly işleriniň mundan berägem rowaj bolmagy dilek edilip, sadakalar berilýär. Gurbanlyk sadakalaňyzy beýik bir waryň dergähinde kabul bolsun. Edýdiler. Bayramyz gutly bolsun. Şu gün hormatly prezident Bola Gurbanoğlu Berdimuhammedow Aşgabatda gurulajak dürli maksatly täze binalan hememe desgalan şekil tasamalar bilen tanışdy. Tasamalar bilen tanışmak üçin döwlet başçymyzy paýtagtymyzdan ruhyet köşüne geldi. Tanışdyryş şäherine Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygy, hemem halk maslahatynyň başlygynyň orunmasary, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasarlary, birnäçe degişli ministrlikleriň we puduklaryň dorunduş edaralarynyň ýol başlary gatnaşdylar. Hormatly prezidentimizde Aşgabatda gurulajak dürli maksatly täze binalaryň we desgalaryň şekil tasamalary bilen tanışmak üçin paýtagtymyzdaky ruhyet köşküne geldi. Paýtagtymyzdy hata awadanlaşdyrmak we binagarlyk keşfini kämilleşdirmek maksady bilen Mehriban arkadagymyň tarşyklarynyň ugralanyp, degişli teklipler işlenip taýýarlandy. Şunuň bilen baglykda taýýarlanan şekil tasamalar hormatly prezidentimizden garamagyna götürilendi. Hyzgystan täze desgalaryň gataryna Aşgabat şäheriniň Türkmenmaşy we Niýazow şaý ýollarynyň çatyrygyna Aşgabat şäherine degişli gulluklarryň täze binalaryny gurmak meýilleşdirilýär. Şunuň bilen baglykda hormatly prezidentimize Aşgabat şäherine degişli gulluklarryň binasynyň baş meýilnamasy, binalar toplumynyň teklip edilýän ýerleşik çizgisy hemde dürli tarapdan görnüşler görkezildi. Şeýlekem Aşgabat şäheriniň Taparmda Türkmenmaşy şaý ýolunyň oruny Türkmenistanyň Goranlyk ministrligine degişli harby mektebini gurmak meýilleşdirilýär. Hormatly prezidentimize görkezilen tasamalara birnäçe bellikler aýdyp, olary degişli düzelişlerge girdi. Meýilleşdirilen işleriň öz wagtyna tamamlanmagynyň we olarda ýokary hil derejesinde üpsedilmeginiň mühim talap bolup durýanyna ünsjekdi. Şeýlekem dürli maksatly desgalaryň gurulşygyna milli binagarlygyň oňyn ýörelgeleri häzirki zamanyň gözen tejribesi bilen utgaşdyrylmalar, gurulşyk öňünçligine täsir tehnologiýalar we sanylgam işiň ornaşdyrmalar diýip döwlet başçymyz belledi. Bu wagtda birnäçe tapşyryklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz paýtagtymyzyň Magtymguly şaý ýolunyň orunyna gurulmagy meýilleşdirilýän Halkara Fiziologiýa Almy Kliniki merkeziniň binalar toplamynyň şekil tasamasy bilen tanışdy. Şeýlekem hormatly prezidentimize Aşgabat şäheriniň Atamrat Niýazow şaý ýolunyň orunyna gurulmagy meýilleşdirilýän Halkara Tagaldyş Dikeldiş merkeziniň binalar toplamynyň şekil tasamasy görkezildi. Hormatly prezidentimiz tasamalar synlap, olary käbir belliklerini we tekliplerini aýtdy. Bidisgalar ýurdumyzda bildirilýän ýokary taraplara laýyklykda gurulup, saglyk goraşlygymyna iň soň gazanlan tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylmalar diýip döwlet başçymyz şunuň bilen baglykda degişli ýol başlara birnäçe tapşyryklar berdi. Soňra hormatly prezidentimizin garamagyna Aşgabat şäherine gurulmagy meýilleşdirilýän 10.000 orunlyk köpügürli dörejilik we sungat merkeziniň şekil tasamasy görkezildi. Hormatly prezidentimiz tasamalary gözden geçirip, gurulajak desgalaryň ýurdumyzyň baş şäheriniň binagarlyk keşfi bilen bir bitigi sazlaşygy emele getirmelidigini, şonda halkymyzyň milli mirasynyň aýratynlyklarynyň öz beýany tapmalygyny aýratyn bellädi. Degişli binalarda meden şäherler we beýleki köpçülikliň dawarlar geçirilenine, taýy öwüşgünleriniň munasip ýanglanmagy üçin degişli ulgamyň oýlanjykly gurulmagyny tapşyrdy. Soňra hormatly prezidentimize Aşgabat şäheriniň Demirgazyk künjegindäki Altyn köýüniň kenaryna din jarşdyglarynyň gurulmagy meýilleşdirilýän şekil tasamalar görkezildi. Hormatly prezidentimize meýilleşdirilýän desgalaryň tasamalary taýýarlananyna, oňa hemme taraplaryny suwla we ören jogapkärçilikli çemleşilmeligini aýtdy. Şunda adamlaryň döwrewap ýaşaýşy, göwnüjay din jarşy bilen baglanyşly wezipelerin üstünlikli çözülmegine mühim ähmiýet berilmelidir diýip döwlet başçymyz belledi. Bu wagtda birnäçe görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Aşgabat şäherine gurulmagy meýilleşdirilýän Dokmaçylar medeni merkeziniň şekil tasamasy bilen tanışdy. Döwlet başçylary häzirki döwürde paýtagtymyzyň ähli künjeklerini bina edilýän medeni durmuş maksatly desgalarda şäher ilaty we onuň mehmanlary üçin ýokary derejeli mümkinçilikleriň dürüdilmeliligini belledi.
Bu babatda degişi olbaşlara anyk tawşyklar berdi. Şeýlekem hormatly prezidentimiň garamagna Aşgabat şäheriniň beýtarap Türkmenistan şahy ýolunyň Günmatar tarapynda gurulmagy meýilleşdirilýän sevgiýagyň şekil taslamasy ködürlendi. Şonuň ýaly hormatly prezidentimiz Aşgabat şäheriniň Gurban Sultan Eje şahy ýolunyň ugruna gurulmagy meýilleşdirilýän ýaşaýyş we durmuş maksatly binalar toplamynyň teklip edilýän şekil taslamalaryny senledi. Döwlet başlarymyz görkezlen taslamalar bilen tanışyp, olara bir näçe anyk bellikler aýtdy we düýpli düzetişler gerdi. Hormatly prezidentimiň belleşýäli durmuş maksatly deskalaryň gurulşygy özüniň ýerleşik we bizik aýratynlyklar bilen tapawutlanmalydyr. Soňra hormatly prezidentimizde gurulmagy meýilleşdirilýän Halkara Onkologiýa merkeziniň şekil taslamasy görkezildi. Hormatly prezidentimizde görkezlen taslamany synlap, adam, onuň saglygy, ýokary derejeli durmuşy, göwnüjay din jalşy we öňüzlükli rahmeti bilen baglanşyk wezipeler aýratyn möhümdir. Bu işler döwlet adam çynirden şygary baş ýörelge edilýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugry bolmalydyr diýip bellädi. Bu wagtda degişli tawşyklar berdi. Şeýlekem döwlet başlarymyz Aşgabat şäheriniň çägine bar bolan we döwre wagtlaşdyrmagy teklip edilýän köpürleriň şekil taslamalaryny gözden geçirdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň baş şäherini ösürmek boýunça ýöňüsürilýän täsil şäherurluk maksatnamasyna durmuş üçinçiligi bilen bir gatarda şäheriň ýol ulug düzümine degişli deskalaryň gurulmagy we ulal bar bolanlarynyň durkunyň täzelenmegi ýaly ugurlar möhüm wezipe hükümne kesgitlenendir diýip bellädi. Şonuň bilen baglykda ýurdumyzda durmuş medeni maksatly binalaryň hemde ýol ulug düzümine degişli deskalaryň gurulşygyna döwlet başlarymyň kesgitlen binagarlygyň milli däpleriniň we bulgamda ýöňdebaş tejribäniň hemde bizik ýörelgeleriniň tazaşyk goşdurmagy häzirki döwrüň möhüm talap bolup durýar. Hormatly prezidentimiň belleşýäli şäherurluk maksatnamalaryny durmuşa geçirmekde, binalaryň we deskalaryň gurulşygy bilen birlikde olaryň bizigi möhüm ugurlaryň biridir. Döwlet başlarymyz bu barada gurulmagy dowam edip, gurulýan ýol ulug düzümine degişli deskalaryň, köpürleriň öýe borçly bizik aýratynlyklarynyň döredilmeligine we häzirki zaman dizayn sunugatynyň talaplaryna laýyk gelmelidigine ünsjekdi. Her ýyly Türkmen paýtagtynyň ajaýyp binagarlyk toplamynyň üssü täze öýe borçly binalar we deskalar döwrewap fiiliyaklar bilen ýetirilýär. Olar täze taryhy döwrüň öýe borçly şäher gymmatlyklaryna hemde täze ýamyň aýdyň nyşany urlýar. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň baş şäherine ýaýdanlandyrylan şäher urulşyk maksatnamasyny durmuşa geçirmekde. Işleriň hil wagtda halkara ölçeklerine gabat gelmeginiň, binalaryň daşky we içki bezegine milli bezek ýörelgeleriniň giňden ulanmagynyň, şäherde amatly ekologiýa ýagdaýyny saklamagyň ýetasy talapdygyny ýene-de gezek bellädi. Hormatly prezidentimiz şonuň bilen baglykda degişi bolbaşlara anyk görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentimiz ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasarlarynyň, Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygynyň we halk maslahatynyň başlygynyň orunmasarynyň, käbir ministrlikleriň hemde pudak idaralarynyň ýol başlarynyň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Onu pudaklary ösürmek boýunça şu ýyl bellenlen meýilnamalaryň ýerine ýetirilşi, öňde boljak ýurdumyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şany 30 ýylygyny munasyp garşylamak, ähli düzümleriň maddi enjamyny binýadyny döwre barplaşdyrmak bilen baglanşykly meseleler ara-alyp maslahatlaşyldy. İş maslahatyna şanly senleri munasyp garşylamak ugruna alınıp bolýan taýýarlyk işleriň çäklerini ýurdumyzyň kanunçylyk hukuk binýadymyny meýlekde kämilleşdirmek, bir näçe ugurlar boýunça kanun taslamalaryny taýýarlamak hemde Milli Geňeşiň halk maslahatynyň wekilleri, mejlisiň deputatlary, tiýady partiýalaryň, jemgyýetçi guramalarynyň wekilleri bilen birlikde ýerlerde döwletimiziň ansanperwer, içeri we daşar tiýadatyny ýeňden wagt etmek ugruna zerur çäreleriň geçirilýäni barada edildi. Hormatly prezidentimiz Türkmen jemgyýetiniň hukuk esaslaryny kämilleşdirmek, onu hakyky demokratik ýörelgeleri berqarar etmek boýunça halk maslahatynyň işiniň üren wajypdygyny bellädi. Milli liderimiz garaşly Türkmenistanyň düýpli özgertmeler ýoluna düşüp, kanunçylygy, jemgyýetiň iň ýokary gymmatly hökümini öz araýatlarynyň beýiklikleriniň, hukuklarynyň we azatlyklarynyň goralmagyny döwlet ösüşiniň ileri tutulýan ugurlary hökümine aglan edenini aýtdy. İş maslahatynyň başlygyna Türkmenistanyň oňyn beýtaraplyk, paragatçylyk söýjülük, açyk gapylar, hoşnýetli goňçylyk we öýdary beýiklikli din hukukly hyzmatdaşlyk etmek kadrlaryna esaslanýan daşar siýasy strategiýasyna möhüm üns berildi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň döwletara derejesinde hyzmatdaşlyk ösürmek bilen köp taraply görnüşde netijeli gatnaşyklary üýtgüz erýänligini aýdyp, halkara hyzmatdaşlygynyň köp ugurly esasy ösürmek bilen baglanşyk meseleleriň ýetirderli üns merkezine saklanmalygyna ünsjekdi. Bu ýurda amala aşyrýan işler Türkmenistanyň oňyn beýtaraplyk derejesine dolu laýyk gelmelidir.
İş maslahatynyň başyna düzümleriň işini kämilleşdirmek, häzirki zamanyň ödün tejribesini, täsir tehnologiýalary we sanyl gomy ornaşdyrmak meselelerine aýratyn ähmiýet berilýäni barada edildi. Düzümlerde alınıp balyan işler, bayramçyk dawarlaryny ýokary derejede guramak ugruna görülýän taýýarlyk işler barada hadabatlar dinlenildi. İş maslahatynyň başyna şeýlegem ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň mukaddes garaşdyrylmadyň şany 30 ýylygyny münasip garşylamak ugruna alyp barýan işleri, bayramçyk münasibetde guraljak dawralyk harby ýörüşi taýýarlygyň derejesi barada hadabat berildi. Döwlet daşlarymyz mukaddes garaşdyrylmadyň şanly toý münasibetde gurulýan medeni köpçülikliň şäherlerde bolýar. Dawralyk harby ýörüşde şahsy düzümleriň ata watanymyza bolan sevgisiniň, mehriban halkymyzyň syýynmaz dürüjlik ruhunyň açylyp görkezmeligini beledi. Bu babatda anyk taşyklar berdi. Şeýlegem ýurdumyzyň mukaddes garaşdyrylmadyň şanly 30 ýyllyk bayram münasibetli gurulup ulanmagy berilmegi meýilleşdirilýän desgalarda alınıp balyan guruluşyk işleriniň diýipkinleri barada hadabat berildi. Hormat prezidentimiz ýurdumyzyň ähli künjeklerini häzirki zamanyň şertlerine laýyk gelýän täze şäherleriň we şäherçileriň gurulýanyny hemde bu işleriň diýipkinli dowam etmeligini beledi. İş maslahatynyň başyna şeýlegem ýöňde boljak şany senler münasibeti guraljak sergiler we degişli çäherler barada hadabat berildi. Hormat prezidentimiz badyr ykdysat şertlerine işe ulgy we hyzywsy telekeçi göstermäge uly üns bermegi, döwlet emlägini hyzywsylaşdyrmak hemde paýdary jemgyýetlerini öwürmek boýunça alınıp bolýan işleriň diýipkinlerini güýçlendirmegi taşyrdy. Aýratynda mukaddes garaşdyrylmadyň şany 30 ýylygynyň hormatyna meýilleşdirilen şäherleriň ýokary guramaçyk derejesi üpçünedilmeliler. Döwlet daşlarymyza mukaddes garaşdyrylmadyň şany 30 ýylygyny münasip derejede dawarlandyrmakda o ýetnäňi toplumyň düzümlerine möhüm ornuň degişligini beledi. Şoňa bilen baglanykda hormat prezidentimiz içerki badaryň azyk we beýleki erkinji nowatdaky zerur haritler bilen üpçünçülüğini hasy gowlandyrmak, halkymyzyň bayramçyk taçaklarynyň bereketli bolmagyny gazanmak meselelerining wajypdygyny öňe çekdi. Döwlet daşlarymyza garaşdyrylmadyň şanly 30 ýyllyk toý münasibetli geçirilýän döwlet we medeni köpçülikliň şäherlerini bayramçyk hemde taýýarlaşdyrylan dawarlary döwrewap derejede guramagyň wajypdygyny belläp, bu babatda degişli ýol başlara anyk taşyklar berdi. Hormat prezidentimiz iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlaryň ägitine berk jan saglygyny, maşgala awadançylygyny, berkarar watanymyzyň gülläp etmek ugruna alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzu etdi we bir ýerden ugrady. Hormat prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň degişli buýrugyna laýykly 32-nji Tomsky Olimpiýa oýunlarynyň açylyş dawaryna gatnaşmak üçin minister kabinetiniň başlygynyň ornatary Serdar Berdimuhammedowyň ýol başlygynda Türkmenistanyň wekiliyetiniň adalary Ýaponiýanyň Tokyo şäherine gulluk iş sapary bilen bolýarlar. Ýurdumyzyň durmuşyny möhüm ähmiýet berýän şany tenelen dawaranyrlayan ýylynda ýurdumyzyň sport ulgamynda taryhy ähmiýetli wakalar köp boldy. Şu döwürde türkmen türgenleri sevit hemem halkara ähmiýetli sport bäýatçylaryna gatnaşyp, watanymyzyň sport awraýynyň belende almana münasip goşuntlaryny goşýarlar. 32-nji Tomsky Olimpiýa oýunlaryny sportyň dürli görnüşleri boýunça ýurdumyzda münasip wekilçilik etjek, ýaşlaryň ähmiýetli bäýatçylary uğratmak dawrasynyň bolunmagyny bellemeli. Türkmenistanyň Tokyo şäherine ýürüte wekiliyetiň urdurmagy türkmen türgenleriniň ýeňiş gazanyp, Türkmenistanyň tuğuny belentde parlatjakdygyna bolan ynama aňlady. Hormat prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň 32-nji Tomsky Olimpiýa oýunlarynda wekilçilik etjek Türkmenistanyň sport wekiliyetiniň agdalaryny iýeren ýüzlenmesinde Türkmenlerimiziň Olimpiýa oýunlaryny ajaýyp ýeňişleri gazanyp, mukaddes garaşdyrylmadyň 30 ýyllyk şanly bayramyna toý sowatlary bilen geljekdiklerini, sportda sagdynlyk, ruhy berentlik, dostluk atly şygary öňe sürýän edýidi watanymyzyň sagdynlygyň hemem ruhy berentligiň ülkesi hökmüne halkary derejesindäki awraýyny hasam berende oturjakdygyny, şerekeme türkmen sportuny ýer ýüzünde şöhratlandyrjakdygyny anan milleri ýanylap belenilýär. Soňky ýyllarda deň hukukly birek-birege hormat goýmak, ananyşmak arkaly ýoly goýulýan dostlukly döwlet gatnaşyklarynyň täze mazmun bilen baýlaşdyrylyp, hil taýdan ýokary dereje çykanyny bellemeli.
Hormatly prezident bilen taşyry boýunça Türkmen wekiliýetiniň Yaponiýa saparynyň netijeli bolmagyny, oňy dürli uğurlary şol sany sport ulgamyndaky iki taraplaryň gatnaşyklaryň köpürli esasy ösürilmegine giň ýol açar. Şuýryň maý aýyny hormatly prezident bilen Yaponiýanyň premier ministri bilen bolan telefon arkaly söhbetleşiginde awraly halkary gurumlaryň şäherlerini ähli hemde sewit möçürdäki oňyň başlanýaçlary hemem teklipleri özara gollaw berilýänligi belenildi. Şeýle-de gatnaşyklary dürli uğur boýunça ýygyjamlaşdyrmagy bolan iki taraplaryň gyzyklanmalary tasdiklany. Türkmen turgunlarynyň 32-nji Tomsky Olimpiýa oýunlaryna gatnaşmagy Türkmen Ýapon hyzmatdaşlygynyň sport uğuru boýunça da işiň ösürilýäniniň nowatly mysallary. 2017-nji ýylda ýapyk binalarda ötüwüşiň otwanşa 5-nji Aziýa oýunlarynyň hemem beýleki awraly halkara sport ýaşlarynyň geçirilmegi Türkmen turgunlarynyň hasam kemilleşmeginde hemem olaň halkara sport ýaşlaryna ýokary üstünlikleri gazanmagynda aýratyn ähmiýetli boldy. Munyň özi ýurdumyň sport ulgamyny döwrüň talabyna laýyk derejede kemilleşdirmäge, beden terbiyek hemem ýokary netijeli sport ösürmäge giň mümkinçilikler açýar. Türkmenistanyň Agyr Atletika Federasiýasynyň baş katibi Çarygeli Mehmedow sport beýatçylarynyň taryhynda ilkinji gedek Olimpiýa oýunlarynyň agyr atletika ýarşlaryna eminlik etmek hukugynyň berilmegi hormatly prezident bilen Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň Türkmen sportuny ösürmek, halkary derejeli turgunlary hemem tälimçileri taýýarlamak boýunça edýän ýylylarly aradasynyň aýdyň netijesi. Şeýle hemme Mehmedowyň dünýä çempionatlaryna, Aziýa hemem beýleki halkara ýarşlaryna emin hökmünde gatnaşanlygyny bellemeli. Bu bolsa ýurdumyň sport ulgamyny degişli hünärmenleriniň taýýarlyk derejesiniň ýokary halkara görkezlerini doly laýyk gelýänliginiň nowatly beýanydir. 32-nji Tomsky Olimpiýa oýunlaryna gatnaşýan türkmen turgunlarynyň garaşdyry beýtarap Türkmenistan döwletinde münasip wekilçilik edip, uly üstünlük gazanmaklaryny arzu edýän halkymyz olaň awraly beýatçylarda üstünlikli çykyş edip, uly ýeňişleri gazanjaklaryny. Şeýlelikde Türkmenistanyň dünýäniň sport giňişligindäki awralynyň hasam belende galmana münasip goşun-goşuklyklaryny önemlidirler. Watanmyzyň halkymyzyň ynamyna münasip bolup, belen tepkitleri eýelemek, uly ýeňişleri gazanmak türkmen ýaşlary üçin mukaddes borçdur. Häzir bolsa hormatly prezidentiň adyna Gurban bayramyna münasibetli gelen gutlalar bilen tanış edýäs. Ilkinji tanışdyrjy gutlawymyzda şeýle diýilýär. Onuň Ali Hedaratiýa Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanoğlu Mälikulewич, gadarly doganym, sizi hemem Türkmenistanyň tutuş halkyny mukaddes Gurban bayramy bilen tüý sürekden gutlamagy hemem iň gowy arzulamy beýan etmäge şartdyryn. Musulman ümmetina bu bayramy aýratyn dawra bilen belän geçilýär. Beden berk syýasy erkeklerden hemem birlikdäki tagalarlamyň netijesinde özbek we türkmen halkynyň arasyndaky köp asyrlyk dostluk, raýdaşlyk, hoşniýetli goňşulyk gatnaşyklarynyň barha putulanylýanyny bellemek ýakymlydyr. Soňky ýyllarda ýokary derejede geçen gepleşiklerden hemem gadanyň ýalaşyklarymyň beden strategik hyzmatdaşlygymyzy hil taýdan täze derejede çykarmagy, hemem doganlyk halklamyň rowaşlanmagyna ýardym edýänligini nytamasaýan. Size hemem sizin ýakynlygyňyza berk jan saglyk, maşgala awdançylygyny, jogapkärli döwlet işiňizde täze üstünlikleri, Türkmenistanyň dostlukly halkyna bolsa, parahatçylyk, awdançylyk we mundan berägem rowaşlyk arzu edýän. Hormatlamak bilen Şawkat Mirziýoýew, Özbegistan Respublikasynyň prezidenti. Bu gutluwda şeýle sözler bar. Onuň Ali Hedaratiýa Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanoğlu Mälikulewich, sizi Gurban bayramy münasibetli gutlaýan. Goýy beýik bir bar size hemem siziň maşgalaňyzda berk jan saglyk, bagyt, şatlyk we awdançylyk geçilsin. Tüý sürekden hormatlamak bilen Armen Sarkisyan, Ermenistan Respublikasynyň prezidenti.
Berqarar döwletimiziň bagtyrlykdygyny hormat prezident bilen ýol başlaryna Türkmenistan parahatçylygyny we anşmaň watan ýylyna gurulyp ulanylmagy berilýän desgalar bagtyar aýatlamadan kalbynda egsilmeýän joşgun döredi. Pekligiň, hoşniýetligiň, jewetligiň hemem dost soňlygyň bayramy bolan Mukaddes Gurban bayramynyň bellenýän günlerinde Daşowut vilayatynda gurulyp ulanylmagy berilen desgalar ýokary ruhanatligi we senep bayramçylyk şäherleri bilen otgoşdy. Mukaddes Gurban bayramynyň bellenilýän günlerinde Türkmenistanyň Halk Bank Paýdarlar Täzeçilik Bankynyň vilayatyň Könürgün şahamjatynyň görkana binasynyň açylyş dawarasy ýokary okunantligi besenli. Oňa hormatly ýaşullar, mehriban käbelerimiz, bank ulgamynyň işgärleri, şäheriň ýaşaýjylary we beýleki adamlar gatnaşdylar. Dawarada gutluk söýleri bilen çykyş edenler, hormatly prezidentimizden öz ýurdy, öz halky barada edýän biýmeşer ul aladalarny ýürüte bellep geçdiler. Döwlet adam çynür diýen ýörelge ýerli bina edilen täze desga halkymyzy diýsem buýsanurdy diýip çykyş edenler buýsançly belediler. Dawarada täze binanyň gurulşyk işlerini aýratyn tapatlanyp işlän gurulşykçylary hormatly prezidentimizden adamdan sowatlar goşurly. Dawaranyň dowamyna medenet we sungat işgärleriniň ruhy bilen çykyşlaryna ul orun berildi. Şol çykyşlarda arkada prezidentimizden amala asyrýan il wagtwetli beýik işleriniň wasfy belentden ýetirli. Ýerine ýetirilen ajaýyp çykyşlar şäherine türkmen halkynyň milliligini şöhlen önürdi. Aýratyn joşgyna wesilen çykyşlar adamlarda ýatdan çykmajak täsir galardy. Soňra dawaratnaşan adamlar täze desganyň iş mümkinçilikleri bilen içgin tanışdylar. Täze açylan bu bina bir näçe bölümden ibaret bolup, bu ýerde ähli şertler göz önüne tutulanlar. Ýurdumyzyň bank ulgamyny ösdürmek we onuň işini kämilleşdirmek arkada prezidentimiz tarapyndan durmuşa geçirilýän döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir. Şonuň üçin mehriban ýakadamyz bu ulgamynyň işini kämilleşdirmek barada ýygydyl alady edýär. Bank hyzmatlarynyň ilatyň ösen isleglerine laýyk gurulmagy şunyň esasy talaplarynyň biridir. Şoňa laýyklykda ulanylmagy berilen desganyň ähmeti diýsen ullar. Bu bina gysga wagtda we ýokary hil derejesinde guruldy. Onda bank idaralary üçin zerer bolan ähli şertler göz önüne tutuldy. Açylyş dawratyna atnaşylar şunyň ýaly döwrawa besgalary gurduryp berýän mehriban ýakadamyzyň janynyň sag ömrüniň uzak dünýä ähmetli beýik işleriniň hemişe rowaç bolmagyny arzu etdiler. Şu şahatlıklı günü Daşow şäherindäki çeper harçylyk kärhanasynyň Guwada etrawyndäki önümhanasynň täze binasy ulanylmagy berildi. Ony Daşowda demir beton önümleri kärhanasynyň guruluşçylary öz wagtynda hemem ýokary hil derejesinde bina etdiler. Önümhananyň ulanylmagy berilmene başlanana dawara ýokary ruhanatligi besenli. Oňa mehriban eneler çeper elli harçy gelin ýyllar. Hemem şäheriň ýaşaýjylary gatnaşdylar. Bu ýerde çykyş edenler mehriban arkadamynyň başlandygyny güneşli ýarmyda harçylyk ulgamynyň batlyk adamlar bilen ösýänini buýsançly belediler. Hormatly prezident bilen Jowhur paýhatynyň döräni arşyň nipeti hemem janly rowaýatly eserlerim beýi gadymy sunukda başlananlar. Berqarar döwletimiziň bagtyrlyk töwrüne türkmen haratynyň hemem harçy dinanlaň abry mertebesi has belende oturly. Bular barada aýtmak bilen çykyp geplen adamlar hormatly prezident bilen ýolumyzda haraçylyk hunumatyny ösürmekligi, giň ýol açanlyk üçin tüý sürekdeni sag bolsun aýtdylar. Soňra şu ajaýyp desgany gurmagy atnaşany guruluşçylaryň öňde barjylaryna hormatly prezidentiň adyndan sowgatlyň dawarala goşulmagy, dawaraň şatlyk şoýhuny hasam artyrdy. Etrawyň medeniyet usuly işgärleriniň aýdymçy sadanylaryň ýerine ýetirmeklerine aýdym sadan ýanglanmagy, açylış dawara öz borçly öwüşün berdi. Olarda türkmen gelin ýylarynyň elinden döreýän gözellikleri ata watanymyzy berqarar döwletimiziň bagtyrlyk döwri. Şunyka ajaýyp eşratda durmuşymyzy dünýä ýang salýan mukaddesliklemede wasf edildi. Soňra dawara ýylanlar bu kärhanada döredileni ajaýyp mümkinçilikler bilen tanışdylar. Açylış dawrasy münasibetli gurulan fergemi ajaýyp önümler bilen aýratyn tapawtyndy. Dawra atnaşanlary milli gymmatlyklamadan eli işleriniň haly hemem haly önümleriniň dürli görnüşleriniň, zergerçilik sunugynyň önümleriniň, şeýle hemem milli mirasymyzyň ähli ugulany özüne jemleýän gymmatlyklarynyň sergilerine synetdiler. Täze taryhy döwürde türkmen halkynyň ruhy medeni mirasyny çuňury öwrenmek oň gadymdan göz başalýan diýip teýsirlerini şol sanda harçylygy aýagy saklamak hemem artdyrmak hormatly prezident bilen ýöredýän döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugularynyň hataryna çykarly. Hary göwleri garaşyl bir tarap Türkmenistanyň döwlet nişanlarynyň aýrylmada alamatlaryny urulyp, türkmen halkynyň agdybirligini hemem jewetligini, oňa mahsus bolan filosofik parafatlygy, ajaýyplyk hemem sadaşyga tükünüksiz ymtylmany beýan edýär. Geçmişde bolşaýary häzirki döwürde hemme türkmen halaty halkymyzyň durmuşyndaky möhüm wakalar münasibetli goşurlaýan sowgat, dürüjülük hemme sport beýatçylaryna ýeňjilere berilýän syýla bolmagyny galýa.
Türkmen halaty ägurt uly çeperçilik ähmiýetine ega bolup, iňçe nipisilen tapawtanyň. Hememe yer ýüzünde oňa belent sarpa goýulýar. Türkmen halaty bu ajaýyp notuň muşluklarynyň uly gyzyklanmasyna hemem haýran galmasyna münasip bolup, yer ýüzi boýunça özüniň dabaraly şan şöhratyny ýaýrady. Uly halkymyň ýüzüniň tuwugydyr. Şeýlede müňňülükden aşyp gelen hara dokunmakdan oturan sırlaryny özüne jemleýär. Berkarar döwletimiň bagtýarlygyny ýurdumyzda milli mirasyň öräne baý ýürelgelerini, hemem häzirki tehnologiýa özüne jemläni el harçylygyň oty, täze many mazmun bilen doldurýar. Döwlet tarapyndan edilen alada münasip jogap hökümine puduğun işgalleri ajaýyp hallarda goýýarlar. Olar Türkmenistanyň ähli ýerlerine bina edilen ýüzlerçe täze idara binalarynyň, durmuş medeni maksatly idaralaryň, senagat kärhanalarynyň bedegine milli öwüşün çaýýarlar. Belen şäher Türkmen harçy dinalarynyň gadymy döwürden bäri dünýä meşhuruny ewruny el hallary, häzir hemmeleri haýran galýar. Şoň üçin hem çeperli harçy gelin edemede şular ýaly desgalary gurdurup ulanmagy berýän Mehriban arkadamda tüý türekden alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar. Şeýlede Türkmenistanyň Içeri işler ministriniň könürgün jetrawynaky harbalaşdyrylan ýanyň howpsuzlygy bölüminiň täze binasynyň dawaraly ýagdaýda asyl bulanmagy berilmegine başlanan çäre ýokary okunantligi betlenni. Dawarada Şahid Vilayatynyň polisiýa müdürlüğiniň ýanyň howpsuzlygy bölüminiň işgärleri, iltiýligli ýaşullar, kümüşdaşly iniler, medeniyet we synagat ulgamynyň wekilleri uly işçilik we ýokary okunantlyk bilen gatnaşdylar. Bu ýerde çykyş edenler Türkmenistan parahatçylygyň we naşman watan ýerine şany garaşdyrylmagyň 30 ýyllygynyň ullan toýlanjak günleriniň öň sirasyna ýanyň howpsuzlygy bölüminiň täze binasyny peşkeş beren Mehriban akadamyda alkyş sözlerini aýtdylar. Bayramçylyk ruhyna beslenen ajaýyp pursatlarda medeniyet we synagat işgärleriniň täsirli çykyşlaryna joşgun aýdym sagalarına giň orun berildi. Hoşawarly aýdym sagalarda her bir güni ötüşlerden ötüşlere beslenýän Mehriban watanymyzyň ýeşil zamanamyzyň wasfy ullan ýetirildi. Soňra dawratnaşylar täze binada dürdilen şertler, ähli amatlyklar bilen ýakynan tanışdylar. Şäher atnaşanlar ilki okuw otagyna bardylar. Ondan soň ulgam arkaly geçirilýän okuw sapaklaryna tomaş etdiler. Davranyň mehmanlar soňra nowaçy gullugyň ugrukdurjy otagyna we nowaçy gullugyň awta uluglaryna ýetlenen bina bardylar. Bu ýerde dawratnaşylar Mehriban akadamynyň peşkeş beren ýanyň fennerji awta uluglarynyň taýyky aýratynlyklary we tehnik häsiýetleri bilen tanışdylar. Ýergelenle ýanyň howpsuzlygy ulgamynyň işini kämilleşdirmek maksady bilen Gahraman akadamynyň taýsir tagallalary esasyna ýurdumyzda uly işleriň amala aşyrylýanyny, şol sanyna ýanyň fennerji tehnikalar bilen ýygydarly üçin edilýänini bellemek zerurdur. Soňra dawratnaşylar Türgünüşik okuw minarasyna bardylar. Bu ýerde raýatlary halat etmek boýunça ýürüýte Türgünüşik okuw sapaklary geçirildi. Gullugyň işgärleri şular ýaly döwrewap täze binany gurdurup beren üçin Mehriban akadamyda özleriniň tüý sürekden çykýan alkyş hemde hoşallyk sözlerini aýtdylar. Şanly garaşdyrmyň 30 ýyllyk toýunyň ullan tutuljak ýylynyň Mukaddes Gurban bayramy Daşowut vilayatynyň taryhyna aýratyn sahypa bolup ýazyldy. Hormat prezident bilen vilayata amalaşyryny iş saparynyň netijeleri vilayatda aýratyn ýokary ruhynatlyk ýagdaýynda döretdi. Gahraman arkadamyň ak pasaty bilen ulanmagy berilen Türkmeniň agoý binasyna geçirilen hoşallyk maksadyna bu arada giň işleýän gurrunadyldy. Şäheriň gözellik sadaşygyna öz borçly görüp berýän we nurana bina vilayatyň ilatynyň göwünlerine galkynç barady. Berkarar döwletimiň bagtýarlygyny hormat prezidentiň taýlatyny tejetinde güneşi diýarmyda her bir güni halk akydasyna hemişe galjak taryhy wakalary besenýär. Hormat prezidentiň vilayaty amalaşyryny iş saparyny ulanmagy berilen Türkmeniň agoý binasyna ýaşullyň mehremi enilen deputatlaryň vilayet etraf şäher häkimlikläriniň jogapkary işgärläriniň jemgyýetçilik gurumlarynyň wekillerini hemem durly pudukly zähmet çeken adamlaryň gatnaşmaklaryny hoşallyk maksadyna geçirildi. Milli liderimiň gatnaşmagyna ulanmagy berilen ýaşaýşy toplumy ýurdumyzda agran edilen döwlet adam üçindir diýen ýürelgäniň barhary waşanýanyny ýene bir gezek suwd etdi. Şäher hem etraf hastahanalarynyň çağlar bölümlerine tez kömek awtologlarynyň sowgat berilmegi Mehriban arkadamyň halkymyz barada edýän uly aladasynyň netijesidir. Milli liderimiň gatnaşmagyna açylan Türkmeniň agoý binasy bolsa hormat prezident bilen güneşi diýarmyň ähli günjoklaryna deň derejede amala aşyrýan beýgi işleriniň ýene bir gezek ýyla çykmasy boldy. Maksady hormat prezident bilen ýüzlenmek kabul edildi. Maksadyň dowamyny vilayatyň medeniyet we işgärläriniň çykyşlary uruldy. Ýerine ýetirilen aýdymlar, tanyslar, halk dörejilik çykyşlary aýratyn täsirli hem täzeçilik bilen tapawtlandy. Şol çykyşlarda berkarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüniň gadanalýan zähmet ýeňişleriniň hormat prezident bilen durmuşa geçirýän işleriniň wasfy berenten ýetirli.
Bu ýerde geçirilen maslahat adamlaryň ýürek buýsunjunyň hemem hoşallygynyň beýany urly. Davrada mehriban arkadamyda tükünüksiz alkyş hemem hoşallyk sözler aýdyldy. Toýlar toýraşýan edi diýarymyzda musulman dünýäsinde giňden bellenilýän pek göwnlüğün, hoş niýetligiň, agdybirligiň hemem dost soňlugyň bayramy bolan Gurban bayramynyň 3-nji gününiň dabaralary ullun tutuldy. Ýurdumyzyň çar günjünnäki şatlyk şowkyny ýokary ruh öwrentlik ösüşlerimiziň öz boşly beýany urly. Musulman dünýäsinde gadymdan ýaly halalygyň pek göwnlüğün, ýaşy arzuwlaryň bayramy bolan mukaddes Gurban bayramy ahir wagtynda giňden bellenip berqarar döwletimiziň bagtýarlyklarynyň Türkmenistana parahaçylygyň gönanşmaň watan ýylynda türkmen maşgalatynyň her biriniň agdy bir ojaklaryny bayramçylygyň gurşap almagy hormat prezidentiň döwlet adam üçin diýeni anysan perwer şygarynyň dawranmasy. Mukaddes Gurban bayramynyň 3-nji günüň çäklerini Bäherden, Bagdaýhan, Tejen, Saraty traplaryny, Tejen şäherini pekliň hemem mukaddesligiň bayramy giňden bellenip bayramçylyk münasibetli aýdym sazy dabarlarda garaşdy ýurdumyzy watanymyzyň ötüşi giňden wasp edildi. Balkyn welaýatyna da mukaddes Gurban bayramynyň 3-nji güni ýokary ruh öwrentlikde giňden bellenip geçirildi. Bayramçylyk günleri goňşy gurumdary, dogan garnaşlary, dost ýarlar bilen diýdarlaşan adamlar birek-biregi tüý sürekden meherli mübareklep aýt gurbanlyklarynyň kabul bolmagyny arzu etdiler. Balkynly ýerleşmede bu mukaddes günleri haýyr sowaby, ýaşylygy heme ruhy pekligi besep, halklarda ýatdan çykmajak ajaýyp täsirler ýöreden öz boşly bayramy urdular. Balkynawa şäherine ýeşilen joşkuny dabarlarda soňky saatlarynyň aýdym saat çykyşlaryna uly orun berildi. Belenten ýangyny döwrüp aýdym saatlar çar tarapa ýaňsaldy. Joşkuny çykyşlarda mukaddes Gurban bayramynyň berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüniň, hormat prezidentiň ýyl ýurt bähwetli, dünýä ähmiýetli beýgi işleriniň, Türkmenistan parahaçylygyň we anaşmagyň watan ýylynyň ajaýyp zamanamyzyň dost soňlugyň wasby belenten ýetirildi. Türkmenbaşy Gumda şäherlerine mukaddes Gurban bayramynyň 3-nji gününiň dabarasy has belenten tutuldy. Bu soňşy dabaralary Balkyn welaýatynyň ähli etrapdyr şäherlerine guramaçylyk ýagdaýda bellenip, uly Gurban bayramynyň ajaýyp dabaralmasyna urly. Türkmenistan parahaçylygyň we anaşmagyň watan ýylyna mukaddes Gurban bayramy münasibeti geçirilen ruh bilen şäherler Daşow welaýatynyň hem şäher günjüni gurşap aldy. Oňa hormat prezidentiň Gurban bayramy münasibeti gutlawynyň ruhuny köp sanly bagtýar raýatlamada şatlyk şowkuny bilen gatnaşdylar. Bayramçylyk günlerine welaýatyň medeniýet we sanat saatlarynyň giň urumly çykyşlaryna uly orun berildi. Zehinde başlanan estrada aýdymçylaryň, ýaş ýerine ýetirjilen, sanat hemem halk döwletçilik toparlarynyň şanly tene münasibetli ýürüýte taýýarlan çykyşlary asyrlyň dowamyny ardalanyp bellenýän Gurban bayramynyň joşkuny özüne jemledi. Lewak welaýatynyň Gurban bayramynyň 3-nji güni ýokary ruh öwrentlige besenen dürli şäherler bilen goşdy. Gurban bayramynyň 3-nji gününde döwletli döwranyň hödürni görüp ýaşaýan bagtýar raýatlanmady. Deserhanlaryny giňden ýadyp dogan garnaşlary goňşy gurumlar bilen Gurban bayramynyň däplerini berjay etdiler. Munyň özi bolelin durmuşyň hödürni görýän halkymyzyň agdy birliginiň, jebisliginiň, milli ýürelýärimize goýan sarpatynyň aýdym ýüze çykmasyna urly. Hormat prezidentiň milli ýürelýärimize däpde sorulmada hemem milli bayramlamada giň ýol açyp bermegi halkymyzyň bu ýytynjyny hasam artdyrýar. Gurban bayramy gahryman arkadamyň permana laýyky ýurdumyzda her bir maşgala ojagyny uly toý şatlyklary bilen bellenip geçirildi. Mary welaýatynyň hem döwlet maşgalalaryna Gurban bayramasyna toý saçaklary ýazylyp, birek-birege bayramçylyk gutlary aýdyldy. Maşgala agdalarynyň bir saçagyň başyna jem bolup mukaddes bayramçylygy bellemekleri, jewisligi, agdybirligi, birek-birege bolan belent hormat sarpany aýdym görkezdi. Her bir maşgalada bellenýän Gurban bayramy öz boşly aýratyny bilen tapawunyp, her bir adamyň kalbyny bu şanly bayrama uran çäksiz bu ýytynç duýgusyny döredi. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne maşgalalaryň bayramçylyk taşaklarynyň dürli görnüşini nazmatlardan dogrup durmagy, gahryman arkadamyň halkymyň eşretli ýaşamagyny üpçün etmek barada edýän aradasynyň netijesi. Gurban bayramyna berilen sadakalarda toý bayramlamada ajaýyp diýip tesurlarymyza giň ýol açan hormat prezident bilen janyň sag ömrüniň uzak bolmagy, ýurdumyzda gülledi beselmekde alyp barýan işleriniň rowaç bolmagy arzu edildi. Hormat alymlar, nursa ýurdumyzyň welaýatyna we paýtaht Maşgabatda 22-nji iýulda saat 20-den 23-nji iýulda saat 20-şe boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habar bilen tanşyryň.
Balkan vilayetinde Adkem Burtxuarıp Demiralıq bulmataran teleskopda 9-4 metr etiyen şemal usar. Hova ijetine 26-31 gradus mayıl günnüdüne 37-42 gradus. Kenariye taraplarına 32-37 gradus ısı bolar. Ahir vilayetinde Az Burtxuarıp Demiralıq günnüdüne teleskopda 8-13 metr etiyen şemal usar. Hova ijetine 25-30 gradus mayıl günnüdüne 37-42 gradus ısı bolar. Mari vilayetinde Az Burtxuarıp Demiralıq günnüdüne teleskopda 7-12 metr etiyen şemal usar. Hova ijetine 22-27 gradus mayıl günnüdüne 36-41 gradus ısı bolar. Lewak vilayetinde Az Burtxuarıp Demiralıq günnüdüne teleskopda 8-13 metr etiyen şemal usar. Hova ijetine 21-26 gradus mayıl günnüdüne 36-41 gradus ısı bolar. Daşoğlu vilayetinde Adkem Burtxuarıp Demiralıq günnüdüne teleskopda 7-12 metr etiyen şemal usar. Hova ijetine 22-27 gradus mayıl günnüdüne 35-40 gradus ısı bolar. Payitahtın Aşgabatda Az Burtxuarıp Demiralıq günnüdüne teleskopda 8-11 metr etiyen şemal usar. Hova ijetine 27-29 gradus mayıl günnüdüne 40-42 gradus ısı bolar. Ýurdun boýunça iýul aýynyň 23-nde magnetik hadisasynyň durnukly ýadyda saklanmagy başlaýar. Edil vatandaşlarym, häzirki wagtda Thomas Bassonyň dowam edýän günlerini howanyň gazynmagy netijesinde günüň ýetiş ökreşiniň adamlaryň saglygyna ýetirýän yaramaz täsiri güýçlenýär. Günüň täsiri aýratynam saat 11-den 17-e şeýle güýçli bolýar we günüň gyzygyny howry saat 20-e şeýle dowam edýär. Şeýlekeme howanyň düzümindäki tozan bölejikleriniň kadadan dukly göterim artmagy bilen howa şartlarynyň adam bedene ýetirýän täsiri artýar. Şununla bağlılıkta howanyň öňüýsel täsirlerini öňlenmek üçin agyzy burun örtüklerini ulanmagy hemde Thomas Bassony günüň ýetiş ökreşinden goranmagy maksat berýär. Mehman ýeşleri bulary berk berjaýetseňiz öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehman adamlar, şunun watan habarlary peşimiz jemleýär. Berqarar döwletimizden bagtyalyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ösçüresenýär. Ähli ösçüleňiz önüne bolsa halkyň behwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şendir. Hoş sag bolun, edilýär.